Oham kadimda 400 yıl mundan aňyrda. Bu mahal Hak Resulullah'dan 1400 yılla 400 yıl mundan aňyrda ey cemaatla bir iki alim, bir iki sofi, bir iki pir, bir iki evliya adam biri-birine sataşarlarına mı? Sen falan piri, falan evliya adamı gördün mü? Hava men gördüm, o biri yo mena göremek diyse şu görmedik ba, ol piri görmedik. Bu gören adamı seyleyenmiştik, sen onu artıkmaç, sen gözün şu mübarek adamı görüptür deyip. Şehette Hudaýyň dostlaryny görmegi izzet sanayanmıştıklı, hormat sanayanmıştıklı, şonu keramet sanayanmıştıklı. Ama bir mahal ahir zaman moluptur, müteessifana, yürekleri yansa da bu bername insanlığın zendigisinden men öl gözüm çatışından ayrış tamam oldu. Onda da köne pirler, köne evliyalar, köne gowa adamlaryň ruhlarynyň şartlygy bolmadan çirimde bolsa hyzmatyňyza ýetireýin. Olar sene falan Hudaýyň dostuny gördüň, sen hormatlymaly bolar diýip ýüreginiň eteginden ha. Yanandan awadan kepdäl ha. Bir misal aýdyn, olarla eşitensiňiz. İki evliya adam barýanmışda, iki Hudaýyň dosty. On biri birini hal silap asıl kıymetletmeyen bolmaly. Hamana nahardan çim otursalar derrew saçak ýaz, derrew ot ýakyp, derrew elini ýup asıl kıymetledan biri o birini sileýänmiş da. Ahir aýdypdyr sen näme men asıl fursat beren zol sileýän diýipdir. Ol sileýän, ol hyzmat etýän aýdypdyr. Wagt sen iki gözüň Cüneýt Bagdadi piri gördü. Men görmedim diýipdir. Şo hatirasyna men özümi edip bilýän, özümi lazım bilýän seni men hormat goýjak, hyzmat etjek saňa diýänmişdik. Şol adamlarda Hudaýyň ışky bar, Hudaýyň ışky bar adamda Hudaýyň ýanyna aziz we Hudaýyň mehabbetini tapmadan çirim Allah'ın dostlaryna hormat goýupdy. Dostuna hormat goýmady ha, dostuny gören adamlara hormat goýupdy da. Ey cemaat, Hudaýyň dostlaryna hormat goýmak daha, Hudaýyň dostuny gören adama hormat goýupdy. Ýene bir gaýtar aýdyn. Ey ýaş oglanlar. Allah'ın dostuna hormat goýup durman görüriňi daha, Hudaýyň dostuny gördüň senip şoňa syýlak etýärmişdi. Bu barlarda men misallar aýtsam görüriňden çykjak. Hulasa Hudaýyň dostlary bilen oturşmak insany basym Hudaýa ýetirýändir. Ýene de bir nukte, bir bilmeli zatda aýdyn. Onuň üçin şeriat-ı İslamyda bir adamda ilm bolsa, dikkat edin, bir adamda ilm bolsa, ya ma'arif bolsa, köplerçe ma'arif diýdigi Hudaý tanyman ýoly, şeytanın yolunu bilmek, Hudaýy ýolu bilmek, gursokdan geçýän ilmleri bilmek, tekebbürligi aýyrmaň ýoly, Hudaýa mehabbet etmäň ýoly, Allah'ın ışkyny gezmäň ýoluna köplerçe ma'arif diýip aýdylýar. Bir adamda ma'arif bolsa, bir adamda ilm bolsa, ýene milletiň içinde bukunup geçse, kıyamet gün günahkar şol adam ýakasy tutulýar. Megerinki bir ulkan ozri, bir şeriat kabul etjek uzr ba bolmaly. Hamany bir adam ilmi ba, ya Hudaý tanymadan pirlerden icazasy ba, özü munzevi bukunup gezýär, öz ýanyny öz kellesi bilen hakl edýär, ay men bu zamanda bukunup gezjek diýip kıyamet gün ýakasy tutulýar. Zalikuma mimma allamani Rabbi. Hazreti Yusuf'un aýdandanyň içinde. Allah bana bildiren ilmi va istifade etjek bolsaňyz men teýýar diýip adamlara elam etmeli. Hudaýyň ilminden men bilýän diýip adamlaryň arasyna elam etmeli, te adamlar şondan istifade eder ýaly.
Kadim pirlerden bir tofar bukunuk geziyenmiş, bir tofarlı özünü köküzmen geziyenmiş, bir tofarlı basırılı geziyenmiş. On juda meselesi var. On çınnan bilecek bolsanız inşallah sonra men cevap men özüm hizmetinizde o pirler taraftan näme delil sebepli etýärler o öz başına vurun. Allah fırsat berse inniki fırsatlarda bir wagt kök gelenne inşallah belkim onu açıklap hizmetinizde yetirmäne fırsat bolsun. Ýöne kıysaca vurun şi her insanın vazifesi din ilminden bir zat bilýän bolsa, Hudaý tanyman ýolundan bir zat bilýän bolsa, bir uzru bolmasa, şeriatyň kabul etjek uzru bolmany bu kunanşyk bolup öz ýeke geçse, Hudaýyň ýanyna kıyamatda tutulýardy. Adamlary ilmini bahyl bolýardy. Adamlary gursagyny näkzady geçiren hakda. Bir adam maly bolup hiç kime haýyryny ýetirmän geçse näjire bolar? Ilmi bolup da hiç kime haýyryny ýetirmän geçse şeýle bolar. Gursagyny maarif bol, Allah tanymak ýollary bolup da halka haýyryny geçirmese şo jüre bolar.